Harmana assalamu alaykum ildeşler. Assalamu alaykum hemmede. Harmana da ben tek gün tema yermen kam sizde var. Hem salam verdim oldu işler ildeşlemede de salam verdim oldu. Sizden numara söz alayım. Sağ olun Muhammed. Salam. Salam hormatly yurtdaşlar. Sonra var. Muhammed ben şu senin kömekçin. Sağ olun. Şimdi şu tayda yankı Olle Çarevna'nın yurtdaşımız, ildeşimiz Olle Çarevna'nın eden çıkışı var da Başkiriye meselesi boyunca. Şu tayda Başkiriye meselesinde yankı halkın hareketi, halkın näýeleçiligi ýa-da şu tayda bir öňe çykan bir şolon yurtdaşynyň yankı adalatsızlyga garşy öňe çykan bir yurtdaşlarynyň arkasynda durdular da. Endi men ol gözüňi soňuna çel diňledim. Bir gezegem däl, bir iki gezek daha diňledim de şu taýda başga bir tarapyndan mende bir sorag döreddi. Endi nähil diýip aýtsa mene şu taýda şol biziň esasy nemämiz häzir esasy gahrman diýende şu günümüziň gündemimiziň gahrmany halk bolupdy. Bir tarapda halk bar, bir tarapda da ýanky şol Ors imperiýasyna garşy göreşýän bir Ors imperiýasynyň tarapynda göreşýän bir nemeler bar, taraplar bar. Kişiler diýelmi, adamlar diýelmi ýa-da şol karaçyl mehanizm diýilýän ýanky ýaly başga näme diýip bilýäs biz muňa? Näme diýilýär? Aýdy bir polisiýa rejim bar o taýda. O ýanky hukuk goraýjylar bar goşadyrnyk üçin halky taýaklaýan. O men diýmek islerim şodur halmana da sağ bolun şu goşadyrnyk içindäki hukuk goraýjylar şolar bar da endi şu ýerde esasy men birinji ünsüm çeken zat bir kellemde sonra bolup gelen zat şol hukuk goraýjylar asliýetinde şol ýanky Ors imperiýasynyň o taýda Putin öň planda görünýär ýöne ol diňe Putin'den ibaret däl da o taýsy Ors imperiýasy. Näçe ýyllardan bäri dowam edip gelýän bir rejim bar, diňe bir şekil ütgeýär. Şolara gulluk edýän taraplar bar da. Esasy ünsüm çeken zat şo boldy. Şu ýerde halkyň esasy meselesi diýýärdi. Bizler Başkiriye bilen bir tarapdan alanda dertleş derejesinde bizler. Şolar bilen bizim hal ýagdaýymyz bir. Eger olar ortaýadyň içinde bolup, ortaýadyň içinde şolon pul berligini, manat berligine ulanýarlar. Hemme zat kanunlarym Orsuň düzgün kanunlaryna görä ýöne olar aýry bir millet. Olar bilen bizim meňzeşligimiz bizem şol ýaly ol ortaýadyň içinde bolmanymyz bilenem ortaýadyň içinde ýaly şol olaň başynda oturan ýanky prezident, ministri ýa-da goşadyrnyk içinde hukuk goraýjy gullukları bolşýaly bizde de uzakdan şoň ýaly bir neme bolupdy da. Endi men şu ýerde birinji ünsüm çeken zat birinji kelleme gelen sorag şu boldy. Hani şol Ors milleti öz araçaklarynyň içinde bolsun ýa araçaklarynyň daşynda bolsun ýöne şu Ors milleti esasy güýjüni ýerden alýar. Şo taýda meniň öz pikirimi aýdyn, soň sizem bir goşlaňyp soňundan ýene de bärde men alan belliklerim bar. Ors milleti esasy güýji şo taýda ýanky ýaly goşadyrnyk içindäki hukuk goraýjy mehanizmlerden alyp durda ýogsa Orsuň özüni şeýle alanmazda Orsuň eger Başkiriýede bolsun, Türkmenistanda bolsun ýa beýleki Orta Aziýa döwletlerinde bolsun şo taýlarda sözüni geçirip bilýän taraplary, sözüni geçirip bilýän şahslary bolmasa Orsuň o taýda asliýetinde güýji ýok. Häzirinde şol men öňe çykarmak isleýän adym Orsuň esasy güýji ýa-da sözüni geçirip bilýänliginiň sebäbi şol ýurtlarda şol sözüni harp diňleýän
hem buyruğuna leppey diýip şonu ýerine ýetirýän bir nemeler bar da, mehanizm bar. Mehanizmin içinde oturan bir topar saklyk adamlar bar da. Şo meni üntüm çekdi. Halbuki mikrofonu ýapypýan halbuki. Aha, açtım mikrofonu. Onu başlaýbereli. Şu ýemeden başgyrtlyk meselesinden hakykatdan sen bellep geçişiň ýaly başgyrt halky bize türkmenlere ya aslında türklere gaty ýakyn millet bolan türk dilli millet. Medeniýetem bize ýakyn bolan ýanalarnyň şaýtepem ýa-da türkmen gyýdelleriniň kyýaly. Men tanış da bar gaýdan ýerlem Başgyrtystan. Saniyatda söz boýunça ýany başgyre diýip aýdylýar. Başgyrtlar özlerini başgyrt diýip tutýarlar. Inni problemi nämeden başlandy? Inni men şu taýda aýtjak bolýan zadym şu başgyrtlardaky bar problemi bizdäki türkmenlere de mahsus. İkisi edilýär bir alman deňmelen ýaly. Ýöne möşweri bizdäki başgyrtlardan ýüzesi agyr bolup durda. Nämeden başlandy? Munyň 3 ýyl boldy. Guştepe diýip dagda şol başgyrtlar ýaşaýan ýurdunda bir topar tapylýar ýerasty baýlyklar, altyn, soň beýle gymmat baha daşlar. Bulara mene Moskwadaky orçlar gelip gazyp aktaryp şo taýda başda başgyrtlary ullanýarlar. Şo gazyş çykaryş işlerini. Haçan fabrik gurup bolanlaryndan soň başgyrtlar goýup ornuna getirip ermenileri we tatarlary işletip başlaýarlar. Ondan muňa şol nägilelik bildirip şol döwür 3 ýyl mundan azal halkyň gozalagy diýmän çykyşy boldy. Şol çykyşda ýol başçylyk eden ýigit ady Fail, familiýasy Alsynov. Şo taýda şu ýanky fabrikaň işini toktatdyrdy. Gelip Moskwalar eýelik etmesin diýip. 3 ýyl geçdi. Muny täzeden şonu işletmek üçin Orslar hücum edip başladylar. Näme etmeli? Şol ýanky Fail ýemani Alsynowy ortadan aýyrmalylar. Ol şol pitnesi diýilen ýaly muňa dakylyn ýarlyk bar da, ýani başa bolup näme boldy. Şunu ortadan aýyrmaly, onuň ýanky şol geçdi da şu ýyl üstümizden geçen ýylyň ahyryny o bolan birine eden çykyşy bar. Niyaz bizim halkımıza garamayak diýär bilim gara adamlar çıkıp gitsin ýurtdan biz özümüz öz baýlygymyza eýelik etjek diýip aýtdylar. Gara adamlar diýenim şo gara işe tutulan ya gara işi etmäge hakyna tutulan adamlar gitsin soňra gün aýtdy ýene daha ýa milletlerin gitmeligini ermenler bilen tatarlar çıkıp gitsin biz öz baýlygymyza özümüz eýelik etjek diýip. Ine şoň üçin şumar ine sen millet paralyk edýän ýa-da paralyk edýän diýen ýaly muny şumar suud edip öňün çykarjaklar karar. Ýöne halk köçä çykansa halkdan gorkunjyny karary şuuna geçirdiler. Ýöne şuun prokuror emet sorapdy. Paselene bermeli, türmede oturmalylar bir ýere surgun ediler şo taýda bir owada ýerde mi düzde mi tokoydum ýaşalýan paselleneler bolýar. Şo tak uğratmalyana ýok suud şunu hökmen türmede oturmaly 4 ýyl karar berýär. Näme üçin beýdi? Başgyrtystanyň ýanky ýol başçysy ýa-da prezidenti diýip aýtdy. Näme diýsem gelişe Radi familiýasy Khabirov. Ine şol Moskwaň dikmesi. Näme diýse şolum şonu diýip ol. Başgyrt halkyna hyzmat edýän ýol başçy däl. Ýene de bir meňdeşlik. Bizdäkine atalogul ala samsyklaň Moskwaň öňünde ýazylyp ýatyşy ýaly. Radi Khabirov Moskwaň öňünde ýazylyp ýaty sebäp ýurdu dolandyrmagy şol başgyrtlary dolandyrmak Moskwa şo Khabirowa ynanyň. Olam şol ynam ödejek bol gece güni ýene hazırlaklap ýör. Eden işem şol ýankyny Fail Alsynowy suda beren Radi Khabirov ýurdun prezidenti şol aktivisti ekologiýa baradaky aktivisti suda berýär. Şonun öz sözüni gögörtmek üçin satlyk sudya şuňa 4 ýyl karar çykary. Halkam şo çykarylan karara närazy bolup, müňlerçe adam gelip
şol ene o diýip aýsagam bolsa baymak diýilen ýer ol bir etrapda. Şu etrafına yığınan ýaly 20 gradu sowuk ýanky ýelem köwläp ösüp dur sırgyn. Ýöne şonda da adamlar gelip şo ýygydyň arkasyna durdular. Muňa da polisiýa şuň güýjülen. Tayaklap ýenjilen adamlarym bar. Soň ýanky bir Sveta Shumavoy raketa diýdi. Slezatati taçyby diýip türkmençe geçersek ýanky partladyjy güýçlü ýanky raketalar bar. Granat ýaly park bolup ýarylýar ýa adam öldüren adam ýa gorky emele getirýär. Ondan ýa göz ýaş aktarjy ýa raketalar bar. Ene şular ulandylar halkyň garşysyna. Hemen tayakladylar. Şol sahna 20 tane adam bular tutup ýanky bir avtozaklara türme maşinlerine mindirdiler. Inne halk şo taýda talap etdi şol adamyň hemmesini goýbermi ýoksa biz siz bilen ne garpyşýas. Bilemek enne şuň näme netije gelini onu mene habar bererler ýöne şo bize görkezelen ýanky maglumatlarda ýa berilen maglumatlarda ene şular ýaly halk dikleşip başlady polis bilen. Hep yemeden paytahttan Ufadan uğradıp durlar ýene de bir näçe ýanky maşyn şol hukuk goraýjy diýenimiz bar. Goşa durmak üçin ene şolar geldi. Bir Orsiýadyň emesine hukuk goraýjy ýanky strukturasyny polisiýanyň aşada ýanky bilen KGB-sinden başga da bir prokuraturasynyň daşgary ýöreti ýanky Milli Gwardiýa diýip gwardiýa döretdiler. Onlarym şu elleri dubinkaly awtomatly hem okýara taýýar olar. Hatda hem aviasiýasyna çelli bar. Onuň ýol başçysy Viktor näme de familiýasy, bir hil familiýasy bar. Onu menne ýadyma düşen aýdar. Ine şol ýanky Putiniň ozal jan penakary. Şol ýol başçylyk edýär. Bir ýerde ýanky bir Zolotov, ine tapdym, Viktor Zolotov şol familiýa. Orsiýadyň haýsy kunjyny çala millet başgatyrlarjak bolsa ene Zolotowyň goşun barıp şolar urup ýenjip ene köşeşdirip gaýdýar. Ene şuň nimeleri goşunlary hana Ufadan çykyp Baymaga bardylar. Ene şo taýda şolar garpyşyp ýör halk bilen. Näme edildi? Şol bir dagyň üstüne ýa içine ýa göwsüne ýerleşen baýlyklary gelip şo Moskwadaky oturan orslar almasyn, näme gazanylýan bolsa, gazylyp alynýan bolsa, öz halkymyza ýani başgyrtlary nesip etsin, sebäp biziň topragymyzdaky baýlyk diýip ine edilen çykyş. Sebäp ondan ozal ors gazyp alan ýerini soň onu düzeltmeli, o ekologiýa ziýan bermeli ýaly edilmeli ýer işleri bardy. Hiç zat etmän köp gazyp çykaryp soň toprağa taşlap gitdiler. Hemme ýerde şey diýär. Orada öz Orsiýadyň içinde de hani Türkmenistan arsagyň hemme ýer şol orsuň baran ýeri şu mal ene abat ýeri ýokdur, hemme zat berbat bolup getdi. Şoňa garşy halk. Şoň üçin öz baýlygymyz özümize nesip etsin diýen terz bilen halk şuň ýene ayaga galdy, ýakoça çykdy. Ene gysgaça şuň kork geçen ýagdaýa düşünürşi. Meni Muhammed Ekim Türkmenistanyň içerki ýagdaý bilen ýa halkyň durmuşy bilen deňeşdirmegine sen paýyňy goýdum, sen aýdyp bere ýygyň. Halmyrada şu taýda bir iki tane ýanky aýdan belliklerinden bir iki tane mesele üstüne çekdi. Bire şol ýanky orsuň edýän häsiýeti, edýän işleriniň häsiýeti şol baran ýerinde ýanky haýsy bir zady alsa-da tebigy resurslary bolsun ýa-da adam resurslary bolsun, şolar baran ýerindäki ulanýan zatlary birgedeklik. Bir orslaň öz bir sözü bardy, onu in gowy ýakyn şomka diýeni adna razy triyapka diýerler. Şol ors milleti baran ýerinde haýsy bir zady alsa-da tebigy resurs bolsun, insan resurslary bolsun, şolary diňe birgedeklik ulanmak maksady bilen eline alýar. Ol bir mesele ýanky belliklerinden. Ýene bir mesele ýanky başgyrt ýurtlary, Başkyrdistan diýe, Tatarstan diýe ýa Dagestan diýe Orsiýadyň içinde yerleşen, Orsiýadyň araçakları içinde yerleşen halklaryň köp bölüginiň kökü türki kökenler, türki milletler. Olam biziň häzir Özbegistan, Gazakystan, Azerbaýjan
şolardan bir tapawutlygy ýok. Bizim olardan tapawutlygymyz diňe biz orsun araçaklar içinde däl ýöne ýene de şeýlelamyzda biz orsun kontrolunda. Indi bu ýerde şol ýanky başgartlaryň eden hereketinden biramşy ýurtdaşymyz Olya Şaryýewaň aýdan belliklerinden men şol gatýerlikli zatlar aýdyp geçdi-de bolýan şo taýda esasy üzüm çeken zat bir sora bolup maňa gelen zat şeýle bir zat boldy. Orsun şo taýdaky ýurtlary dolandyrşy. Ýene Başkyrgystan bolsun, Tatarstan, Dagestan bular aýry bir millet, aýry bir belki öldürçi baýdaklary bar ýöne orsun kontrolunda. Ram Orta Aziýa barny biziň araçagymyz hem aýratyn, baýdagymyz hem hemme zadymyz pul berligimiz hem aýratyn ýöne özüniň barlygyny görkezmän bizde türkmenlerde bir söz bardyr. Saman astyndan suw beren diýilýär-de. Şular özüniň barlygyny görkezmän ýurdu dolandyrýar-da. Bizim garşymyzda da ýene de şol bir prezident bulyny hukuk goraýjy guramalar diýilýän ýaly guramalar çykaryp halkyň garşysyna goýýar. Yani şo taýda men gözüme bir açyk aýan bir ilen zat şu boldy. Şol özüniň barlygyny bildirmän şol köp ýerleriň maddi gymmatlyklaryny, tebii gymmatlyklaryny behwidine ulanyp otyr ýöne erteki günem ol ýurtlaryň ähli ýanky milli gymmatlyklaryna çellem ýok edýär şol öz behwidini şo taýlarda ýöretmek üçin, ogurlygyny etmek üçin tutuş halkyň derejesinde men şo Başkyrgystanyň ýanky halkynyň gozgolanyny da şu bir zat ünsüm çekdi. Siz hem görensiňiz ony orsça gürleýärler-de, gaty bir geň ýagdaý. Ors dilinde gürleýärler. Şo derece bir milleti ýok etmäne eltýär-de. Yani öz dilleri var, öz aralarında gürleşýändirler ýöne köpçüligi ýene orsça gürleýärler-de. Men o taýda olan gürleşýän dilini tanqid etmek islämek ýöne şu ors milletiniň şu taýda üns çekmek isleýän zadym ors milletiniň saman astyndan özüniň barlygyny bildirmän şo taýda öz behwitlerini işledýänligi. Men esasy ünsüm çeken mesele. Şimdi bu ýerde aýlanyp bir mesele getirjek bolýan näme üçin orsun başga ýagdaýda güýji ýok. Häzir bir ors milleti Başkyrgystanyň içine bolsun ýa Türkmenistan bolsun, Özbegistan bolsun bir men ors, men sizi dolandyrmaga uğradyldym. Orsun imperiýasy tarapyndan diýip gelse hiç kim onu kabul etmeýär birinciden. Iň bir ýöneki adamam sen kim aqqulok diýjek belli da endi men öz dilimde aýdym. Ýa-da başlasyn iýleşlerimiz. Sen kim diýjek belli da şoň üçin şol biziň bir könen akylmyz bardyr. Her ýurdun awyny diýe öz taýsy bilen awlaýarlar diýe-de. Şoň ýaly şol öz barlygyny bildirmän şeýle bir uly bir güýje eýe bolup halky ýok edip otyr-da. Halky şeýle jahillaşdyrýar, bilimsizleşdirýär. Ondan soň diýär bir ýok edýär-da halky şo derece bir dünýä arenasynda da ýitirýär da awraýyny ýitirýär, bilimsizleşdirýär, bir aýdyp biljek köp zatlar bundan öňünde belläp geçdik-de. Şu ýerde şol halkyň ýanky orsun bellen adamlaryna tabyn bolmagy meselesine getirjek bolýar-da. Häzirne biziň garşymyzda ors özüniň barlygy bilen däldiň şo taýda orsun ýanky hyzmatkarlary bar-da, Başkyrgystanda da şo bir ýagdaý, Orta Aziýada da şo bir ýagdaý, bizde de Türkmenistanda da şo bir ýagdaý. Şonu men pikirimçe birinji bilen halkymyz şunu görmeli. Şol biziň garşymyzda özümizden hasap edýän bir adamlarymyz bar. Ýanky prezident diýe, minister diýe, hukuk goraýjy daralar diýe. Ýöne bular orsun hyzmatkarlary. Men pikirimçe şular adamlar biz ýanky orsun hyzmatkarlaryny halka hyzmat edýän däldiň halkyň düşmany hökmünde görsek şol adamlar ortadan aýyrsak eýem orsun
Yani Türkmenistan'ın üstünde bir hüküm edip bilecek hiçbir güýjüniň galmajagyny men şu taýda gördüm Armorada. Şo mesele birazjyk neme goşdyňyz, ýani goşmaça aýtmaly bolsa ýene aýdyn. Bolar muhabbet. Gaty dogry bellep geçdiň. Emma periyasy Türkmenistanyň tegelekler barsak 150 ýyl boldy da emir edip oturan. Türlü görnüşde, türlü formatda biriniň eli bilen, beýlekileň eli bilen, öz eli bilen ýanky orta Merkez Aziýany basyp alan, esasanam Özbegistany basyp alan ermeniler ýanky daşnaklar ullanýarlar. Şu neçel özbekler halyanlar ermeniler sebäp bolup bulan ýadyna çykanakda bulan nädip gyrlandy. Inni hakykatdan orsun özüni şu urkun biz Türkmenistan garaşdyrygyny aldyk. Jarnamany kabul etdik. Ýöne jarnama ol kagazy ýüzünden akzat, emma real durmuşda, hakyky durmuşda biz garaşdyk Orsiýetde. Ýok. Şu öňkümiz ýaly garaşly. Şu öňküsi ýaly şol döwletiň ýol başçylary Moskwa tarapyndan bellenilýär. Moskwa tarapyndan razylyk berilýär. Hem şol adamlaryň üstü bilen ýanky milleti türkmen ýa özbek ýa gazak ýa täjik ýa gyrgyz ol öz milletinden belli ýöne şolaryň hemmesi orta hyzmat edýär. Görüňsiz. Şolar hyzmat etmejek adam bolsa şol respublikasyny ýa ýurduny eýem topalan turýandyr. Bir ay geçmäkäde ene şol Ukrainadaky edişýärni milletiň boýnuny ýa ýurdun boýnuny urşudak geldi. Ene Ors imperializmin 150 ýyl bäri oýnap gelýän oýuny biz onu gördük de özümiz ene Awganistanyň urşadyna bize gatnaşdyrylan adam. Sovet Soýuzy tarapyndan. Ýöne onuň Orsuň oýuny. Şo takim sürli esasan ene Merkez Aziýa respublikalarynyň halklary. Ene musulman döwletleri ýa türk milletler Kawkaz ýylatly şo takowul. Ors baranyň bolsa şo taýda köplenç ýanky şol komandir wezipesini ýa bir urşuň ýograk ýerine ýa bir ştabda ýa ýene bir ýerde eline avtomat algan ors gaty az taýda. Ýöne esasan şol mesarupkadan goý berilen Merkez Aziýanyň şu ýanky biziň bäş döwletimiz hem Kawkaz respublikalarynyň onuň ol ýanky 40 şetdäkiler bar aýtdy ýa Ardak geçtik Tatarstan, Başkırdistan, Yakudistan, Dağıstan, garat şu hemmesi şol türkü dilli milletler şol Awganistany da sokulan. Bular diňe kişiniň eli bilen köz çykarýarlar. Kişiniň eli bilen öz halkyny edýärler. Keredip görün, ene şu taýda ýurtdaşlar, egerde Niýazowyň ýa-da Gurbanulyň oğlunyň ornuny şu 32 ýyllap depämizde diňe Orsuň özü oturan bolsa, şu millet şu zorlugy çekip çydarmydy? Ýok elbetde. Elbetde ýok. Hökmen çaresini görerdiler. Ýa ol del millet üýtgeşip bize gatylşýan ýa kakylşýan köpürde çatylşýan ýeri ýok olaň türkmen bilen. Şoň üçin özünkiden getirip goýýar. Sebäp bir nakl bar. Bıçak yemesini kıyını kesmedi. Yani düşmanın içinden çıktı elin kalıcı barana. Öz Türkmenin aynı yine özümüzünki eyle düzülür yola gelir ata baba yola düşer. Özümüzü anlayasın. Bular bolsa yeme şagallının beter önüne yazılıp Orslun halkımızın tepesine şanıkta oturuyor. Ene Türkmenler mesela şol kim dolanır wagty Türkmenistan 32 ýyllap ýurtdaşlar. Seredin kim otyr ana şol guppaly köşkde. Häzir şu neçelli. Ozal Sovet zamanı 80-nji ýyl ýa 85-nji ýyl getirdip oturdular Viktor Hramow. 80-nji ýylyň başyndan 85 diýip aýdylar. Niýazowyň gelende urnaly. Ýöne hatda onu men otyr atay. Ene 85-den inniki ýyl ýanam 25-nji ýyl ene 40 ýyl bolýar oň eýam şol guppaly köşkde oturanyna. Aydın şol guppaly köşkde haýsy türkmen 40 ýyllap oturdy şular ýaly wezipany ýelap. Ol şol oturan ýerine Türkmenistan kadrlar siýasatyny ýöreden adam. Abdel Kadir diýip ozal Rusaýdylar da. İş alýan adam ýa işe ýerleşdirýän edara şol bölümiň başlygyny Abdel Kadir diýilýär.
kadrlar boyunca bölüm şoň başlygy. Ine Türkmenistanyň Abdelkadir ýa başlygy Viktor Hramov. Şoň gol goýulman hiç bir adam işe çekilenmez. Şoň golu bilenem ine adamlar tutulup ýok edildi. Maşgalaları bilen. Ýa-ni Valer Açerçowyň tapşyrygy boýunça Viktor Hramov ýazýa getirbem ol ýa-ni mahluk niýat we gol çekdirýär. Bolu oturdy. Ine şeýdip biziň halkymyzy şu derejeye ýetirdiler. Ine ors. Hana Açerçow ölüp gitdi. Ýöne ogly häzir şu neçeli o ine Orsiýadyň Gazpromyny ýanlışmasam 4% aksiýasy bar. Hemçin täpse Türkmeniň gazy şol ýyllar muğdaktyrlan üçin. Başta Açerçow çykardy. Ine ITERA kampaniýasynyň üstü bilen ol bir welosiped sürüp beren Igor Makarov getirip şu kampaniýa başlaýdy goýan. Şeýdip milyard pul aktyrly Orsiýada. Soň Açerçow öldü bolup, indi şol ýa-ni Igor Makarov ITERA kampaniýasyny tersine ýa-da arýat edip berýär. Türkmeni näme diýsen kabul ederdi. Biz Samsutdan beter millet edip goýýardy. Ol halkyň üstünden gülmek. Ýöne gülkemazy. Ol häzirim şol milyardlar daşap otdy. Gurban bolyň golu bilen. Ine biler başgyrtlar bolsa şu zatlara ýol bermejek bolýar. Diňe başgyrtlar bir dagyň meselesi üçin hana 20 graduslyk aýazda dur halk bolup. Bizde bolsa 32 ýyllap ine 3 tane haramdady halkymyzyň baýlygyny Orsiýada muğutdan mardan berip otdy. Halkymyz şu zatlar alady dana. Özüniňki därli hasap edýär. Maňa degişli därli. Men gowus gidip Türkde hyzmatkar bolayım bol öz hakykym soramaýyn diýdi. Ine şeýdip ýaşaýar şuň halkymyzyň esasy bölü. Elbette mert ýigitler kan, genarlarymyzam kan baýdak. Men onu ortadan aýramak. Ýöne hak köpçüligi şuň ana başgyrtlar bilen deňeşdireňde şolon hyýal hem türkmen bam şuň 20 gradus sowukda 3 günläp diňe bir adamyň arkasynda durmak üçin çykan. Kredik görüm 32 ýylla milletin gülün bolar. Bir adam üçin köçä çykdym millet. Arka durdumy? Häli häzirçel odan nepede çürap ýatarlar. San sajagy. Olaryň hasabadyny halk soramasa kim soramar? Ine bize şu meselede tutar kanı orta hyzmat edýärler. Häli häzirim köşkdi. Ýa-ni Hramov, Jadanar, Umnoval, ýene birnal türkmenler şular hiç Açerçow hemmejik baýlyk şol Moskwaň bellen orslarynyň elinde bularym perden aňyrsandan bir ýa-ni marionetkaly ýüpün çykýar, eliň alır, eliň aşağı düşür. Ene ssenaryny mana Viktor Hramov berdi. Seredin türkmenle bir zat kitap ýazylan bolsa, şoň baş redaktory ýa şoň redaktör deden ady Viktor Hramovdur. Kim ol? Ha? Bu göbek kan Türkmenistanyň dökülüp gelip Türkmen taryhyna ýelge eder. Ya Türkmen şuň kanuny ýa-da taryhyny ýazar ýaly. Ýöne şu zatlar biz çekip çydap otyr, başgyrtlar onu etjek geldi. Ýogam orsun edil orrum orta arasyny otyr başgyrtlar. Tatarlaram şuň ýaly. Beýleklerim şu. Ýöne başgyrtlar biz bularyny boýun boljak geldi. Bolmady. Täp milletler oýanyp başlady. Ýurtdaşlar. Täp adam haçan oýanýar, akylyna gelýär. Mankurt bolan adam haçan öz taryhyny ýüzlenende ýa öz taryhy bilen, geçmişi bilen, ol yatan mazarlary bilen ýüzbeýüz bolanyna ine azy hakykat şu taýda çykýar. Şonu düşünýär. Biz nädip 150 ýyllap arlap gelipdirler. Ýoksa bizim ine şumar ine halkyň öňünde Muhammed ekimi. Bir günde düşünem daga. Ya şu zatlar ozal bilen da şu soňra ýuwaşdan şu taryhy wakalar açylyp başlanan arhivler açyldy. Dürli döwletlerden, dürli ýurtlardan şu zatlar aýdyp başlanandan soň bilik garlyk şunça ýyllap arlanyp gedendi. Bir çetin bilýärdi. Bir adaletlik bardy. Ýöne şu derejede biziň halkymyz ýere sokulanyny ýurdun daşyna çykýança menem bilemekdim. Ýöne bilen günümden başlap şu zatlara halky düşünürip gelýän başardygymyzdan, okan zatymyzdan, gören zatymyzdan, bilýän zatymyzdan. Şuň deňeşdirme
yeri geldi. Başkırtlar edil Türkmen ýaly. Däbem, desturum, atam, emesem, item, goýunum, malym hemmet olaryň şol çarwa millet ozap. Soň oturumly bolýar. Egine çelli, diline çelli. Olar ýogum, orum orta arasyny oty orsum. Biziň size haýyl boljaklar, ýa boýun eljaklar. Biziň baýlygymyz özümizde de güçli bolmaly. Biz bolsa 52 trilyon dollaryň üstünden döküp 500 dollara hyzmat etmäge taýýar. Hemmemiz de köpüýmiz. Ine men düşünmeýän zadym ýa geň alýan zadym şu. Nädip bizi şu derejeye ýetirdiler. Onu ýetirenem ýene de Rus imperiýasy. Bizi ilmsiz goýdular, bilimsiz goýdular ýa-da beren ilmlary özleriniň ýazan ýalan taryhynyň esasyny. Biz inni biljek bolýar. Kimler bolupdyr biziň taryhymyz? Haýsy biziň milletimiz ýa türkmenlerimiz öz hak hukuky üçin, öz topragy üçin görüşipdir, uruşupdyr. Basma çady bilen hem ýok edil. Hana gurruk guýlar doldurdylar şolaryň jesedinden ýa maskaralar çağa çuwaty bilen ýok etdiler. Inni bilýär. Ýöne günler bizim hökmen öz azy hakykatymyz islesek islemesek hemmemiz ýüzleşmeli bor. Yüzleşip başladı halk. Düşünüp başladı. Ýöne azy hakykatyny mene orta çykjak gününi uzak tutar. Şonu aýdanydy Muhammed. Gyfa aýtmaly bolsa. Sağ olun armada. Şu ýanky gurumlaňyzdan men bir nemäni belli edip geçetmeli şu ýanky türk milletler diýdik-de, türk milletleriň içinden gatykän milletler geriye Orta Aziýanyň içinde bar. Bular ýanky Ors imperiýasynyň içinde oturanlar bar. Bizler şeýle alt göremizde Türkiýe döwleti hem şoň içinde, şo ortaganda. Şular bize Orsdanam, Arapdanam ýakyn milletler. Hemem islendik wagty bir ýanky bir birek ulumsuluk bilen garamayan, birek garşy bir näýlem bolsa bir iň azyndan deň derejede syýla hormaty bolan milletlerni men özüm şu Orsiýetde de bolup gördüm. Dağıstanlar bilen, Tatarlar bilen, ýanky Yakutiýalar bilen bir ýüzde bolmak nesip etdi, gürleşip gördüm bolyn. Asıl dillerini, gürleýän mahallary şular dol düşünşi bilýärler şular bilen. Şu birinji mesele şol. Oňdan ýanky Başkyrtystan halkynyň ýanky edýän hereketinde de men şu bir zady gördüm. Şonam müştaýk bir belli edip geçetmeli da şu ýerde şol ýanky Olya Şaryeva çykyşynyň aşagynda ýanky linkini hem goýupdyr, silkany goýup paýlaşypdyr da şu taýda bir gören zadym. Ýanky hakykatdan hem halk ayağa galan wagty hakyky bir tarap tutup adalet tarapyny tutup ýa-da öz hakyny talap edip ayağa galan wagty şo ýerde görneni, ors görneni ok. Ýene de garşysyna şolaň özlerinden bolan bir nemeler çykarýarlar da. Onuň şu ýerde mende bir soragy döretdi bir asliýetinde şol güýç ulanyjy taraplar ýanky güýjü nerden alýar? Şo wagtyň özünde men özümde de bir jogap berdim buňa. Men pikir etdim şol halkyň birinjiden halkyň emesinden alýar, gorkusundan alýar güýjüni. Ikinciden hem ýanky halkyň biperwaýlygyndan alýar. Mesela ýa belli geçdiňizde köp ildeşlerimiz ýanky düşünüp başlady, hakykatdan hem düşünüp başlady ýöne. Şonda da şol garşytynda duran ýanky hyzmatkar taraplary bir arkasyna bir uly güýç bar ýaly dik görýär da ýöne hakykatdan hem halk öz güýjüni duýup herekete geçen wagty biz bir hereketiň aňyrynda şeýle aýdyn orsy görmeýär. Görlesem tapmaýar orsy. Ýene biziň garşymyzda öz ýurtdaşlarymyz şol indi biz özümizden diýip hasap edýäs da olar başga milletler ýene de şol türkmen jemgyýetiniň bir ýurtdaşy, watandaşy bolýan. Yani ortaň hyzmatkary ýöne şolardan başga bir güýç görmeýärdir aňyrynda. Ýene biziň esasy ildeşlerimiziň ýa-da umuman halky alanmazda halk garşytynda duran güýçden ýa-da şu wagtky ýöredilip oturulan häkimetden
Ta Niýazow döwründen alyp gaýdaly ýene Gurbangulu bar, oň oglu bar. Şularyň arkasynda bir ulug güýç bar ýaly görýär, ýani oň arkasynda güýç ýok. Ortam diňe bir inçejik bir ýük bilen bular dolandyryp otyr. Şeýle bir inçejik ýük. Halk haçan öz güýjüni duýup ýa-da hakykatdan bir gahar gada minip ayağa galanyp atyr. Biz muň arkasynda orsy görmeýäsmiň, öz çakym şu halmyrada. Ol o taýda görünmezmi diýjek bolýar mene. Jogap berenmi? Wa bolar alba. Şeýle Muhammed ilk başdan şol ýani sen Oğul Çaryndan mysal getirdinde. Indi şo başgyrt halky türkmen halkyny gerek wagty arka durana aýtjak bolýar. Mundan 3 ýyl ozal şol ýemede Amerikada Oğul Çaryndan ýanky guramaçylykda geçiren işi bilen ol mitingler boldy. Ine şo mitinglere başgyrt halky gelip gatnaşdy. Amerikada. Oğul Çaryndan işdes kardeşlerimi, goňşy golamy tanış bilişim ýöne başgyrtlar. Gelip şo türkmenler Katar'da bile durup protest ettiler. Dil. Bu zatlar, bu qanidarlıya, baratlar, nesil liderliye, bu zatlar sen aýtdyň da ýani bir topar milletler bilen duzamak boldum, işleşdim, tanıştım, gürleşdim diýende. Sen hem gürleşende aramyzda terjümeçi gerek gäle bize. Hem şo taýda bir ýylylyk duýýar adam öz içki dünýäsyny. Şonu başgyrtlar gelip Amerikada türkmen arka durdular. Bizim sizin ýanyňyzda bardy. Bu gün bizim ikimiz ýa-da dünne Oğul Çaryndan üç bolup başgyrt halkyny biz şaýdan öz sözümüz, öz dilimiz, öz kalbimiz bilen arka dur. Bizim öz etmeli parda işlemimiz bardy. Indi dolanyp gelýär ýanky soragy bizini başgyrtlardan tapawudymyz nämede? Bizi gatken edip geldi. Başgyrtlaryňky ýeňlirek derdi. Ýöne başgyrtlar bizden ýeňlirek bolansoň ýöne orada ılym bilim kän basylmanyrdy. Türkmen kel düýbünden 9 klas bilime baglanıp goýulanakdy. Olaň içinde ılımlysam bar, bilimlisem bar, dörli döwletlere çykyp giderligine garamazdan şu mahal ýazyp otyrlar biz watanymyza dolanjak, halkymyzy gorajak diýip. Berekella. Wagt geler, görde durber, şu soraňyz, türkmen halky şu başgyrtlaryň kıyar köçe çykan güni bular miting etmäge çykmaz. Bular şu öňünden çykan polis bolsun, egni pagowly bolsun, pagowsy boýnuny omurarlar. Sebäp 32 ýyllap bilen halkyň garşysyna eden jenaýaty bar. Galy jenaýat özü. Men pikir edýän her bir masalada türkmeniň her bir masalasyna ýetgi bar. Kim öz hossaryny ýa-ni türmede çüýretilip ýitirdi, kim öz hossaryny medisina hyzmatyny alman ýitirdi, kim öz hossaryny ýa-ni geraýenler tirýege oturdup dinlerdi, juda düşdi. Ol niýasyň ýöreden siýasatyň netijeden. Garat her bir masalada şu özün hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkar topara garşy öz hasap depterçesi bar. Oňum aňyrtyny şu hasap depterçäniň içinde at ýazyrly. Kim näme etdi? Haýsy prokuror bulary şular ýaly bir kanun ýa-ni höküm kabul etdi sudiýa bilen. Haýsy bir eli dürreli polis gelip bular süýräp akitdi. Ya haýsy gelip bular öýüni talady, ya mülküni elinden aldy. Para ýa-ni bulary nalog sarly. Garal kän? Her bir masalada bar. Şu kun özüni hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkar topary beriljek sorag ýa ediljek talap halkda gaty güýçli. Ýöne bular ýa-ni polisiň garşysyna gardyň ýan bolsa bizimkiler iki gözüni oýup eline berer şu aramdadylar. Sebäp 32 ýyllap çekip oty türkmen. Bu bir günne partlasa eder, benzin bolup uçurar bütün Türkmenistan. Men hem şuna bir tarapdan begenýän, bir tarapdan hem hawatyrlanýan näme üçin bir uly gyrgynçylygyň üstünden ertjek şu baslyp ýatan bir aralyş emesi maksady adamlarda. Bir günler hökmen hasaplaşar diýer. Azatlykda gezip berenim, türmede oturanym türkmenim. Ýurdun daşyna mezbur halyny golgurnak bolup işläp berenim talaban bar.
her bir adamda şugun hani esrep beren haramzada hökümetde sorajak zatlar bar. Hasaplaşyk zatlarım bar. Bolurum şol. Ýöne ol günini dasta der, şonu aýtmakçy bolýar. Sebäp bular hemmesini bellen bir zat. Şu Kreml. Ähli şol öňkü postsovet respublikalaryny şumar Pribaltikan, Ukraina, Gruziýa aýr galan ýerde. Ay bolýa Ermenistanyň aýra ýarym. Gruziýa prezidenti meni olamorsunky. O Saakashviliň döwrüne başlar. Hemmesini getirip şol wezipede oturdun ya saklap oturan Moskwa we Kreml. Başy adam o wezipeler goýulmaýar. Goýuljagy mertmeýärler. Öňünden şo barmaka, yetmaka, dürli bahanalar bilen, dürli mujabatlar bilen ýarlyk takyp ony halkyň gözünden şurýar. Şeýdip, ene türkmenim o öňde barjy, öňde görüjü adamsyz galdy. Ýogsam ýuqatlyk bar-da. Biziň sen döwrüňdäki ýaşyndy bizim şu Türkmenistan şo ýyllar. Bardy, ilmli bilimli alimler bardy. Düşünür we merýadylar. Nähile sokgow boljagyny arzu edýärdiler. Biz ýöne köýer aýdymda, şol döwür bir eýfariýa döwürdi, bir şular tolgunmak, bir begenmek, ine biz gülýär ýaşar, ine köýetdenim gowy ýaşar, näme bolar? Adamlarda şular ýalhyjy bardy. Gözleri ýanypdy adamy. Şunkylary seret, ýüz aşak hemmesini Muhammed. Bir adam ýüzüne gön seretip gülüp berlenä. Gülüp bakanak. Gaýgy alada ýykdy halkymyzy. Şugun kösün tapsa ýerliň ertekisi gaýgy bolupdy. O nenensi beýle bolýar. 50 trillion dollaryň üstüne oturan gal. Ýöne bilik goýsunlar Muhammed. Şugun şol hakimeti güýç bilen saklap oturanlar bar. Pagonlulary ýa pagonsyzlary daýan. Ertesi gün çekçek jedaňy. Juda hetden aşagyr bor. Onu meneýem wagt görkezip dur şeýle boljagyny. Halkyň elinden biz näme dürrän almalymy, ýa pyçagy paltany almalymy, ýa gyrkylyk almalymy? Siz ýadyňyza salmadyňyzmy 32 ýyllap şu halky horladyňyz, lejin çykardyňyz? Ha? Ähli jenaýat etdiňiz şuň başyny. Hasaplaşyk. Hökman o dünýede bolmaly. Ýok, bize şu dünýede gerek diýe adam. Şolum dogry, şolum ediler. Ene gysga şaýtdan şeýler görýänler. Meselelerini çözgüdeni. Katılır halmara menem şu yan kaydarlarından bir şeyler neme goşadym geldi şu ýerik şu halk ayağa alandan soň yankı häkimiýetiň başynda ýa-da yankı ýaly goşadyrnyň içindäki hukuk goraýjy goramalaryň başynda oturup şu taýlarda işleýän adamlaryň halkyň gadabyna duçar bolan wagty şoň arkasynda ortam ýok, hiç kimem ýok. Diňe özleri galýar. Ene şuny birinjiden häzir bilmeli, sebäbi şol hälen bir bellek geçdim da ýöne ýene bir goşmaça aýdyň. Ors milleti diňe eliniň aşaňdaky adamlary bir gezek ulanmak üçin alýar. Ýanky bir başyna iş gelen wagty ýa-da halkyň gadabyna duçar bolan mahaly bulan arkasynda ne bir kanun bar, ne de bir imperiýa bar. Hiç kim ýok. Ýanky bir özüniň barlygyny unutturýar da şo derece ertirkün şu hakimiyetiň başyndakylar halkyň gadabyna duçar bolar ýöne ulan hasabyny sorap şuňaly bir adam bardy, ýene Gurban ulu wady ýa-da ýene bir wady. Şol adamlar hakyny talap edýär diýip biljek, ýekece guramada, ýekece bir ýurdan bulan arkasynda durmaýar. Sebäbi bular gaýry bir millet diňe özlerini tanan oklar, öz ýagdaýyny bilen oklar, şol ýöne ulanyp oturan oklaryny şonu aýtmak isleýär. Şu ýerden soň kän bir wagtymyz nädäl halmada bir kısan soragmada. Awa, aýdyr. Şu ýerde ýanky Başkiriýanyň hem ýagdaýyny şu wagtky bolup duran ýagdaýy gözleminde tutup şeýle bir soraglar gelýär da ýurtda asyl güýç kimin elinde diýe. Ondan halk öz güýjüniň parkyna nädip barmaly diýe da şoň ýaly bir sebäbi biz taryha seredeli, öňkü taryhlara, ýakyn taryhlara seredeli bolup geçen wakalara dürli ýurtlarda ýene de haýsy taryh alanmada da şo ýerde halk cezalandyrdy da başyndaky adalatsız dolandyran
kişileri, tarapları gaty bu cezalandyrdy. Tarih, şourda tarih gaýtanyp durasynda ýöne şundan sapa alan nokta köp kişi. Şu ýerde şol asyl güýjüň halkyň elindedigini bir halkyň özi bilmeli, ýa-ni halkyň duşmanlary bilmeli diýjek bolýan men. Nähili ýagdaýda bolsa şunu bir duýdurmaly ýa-da aglan etmeli diýen ýaly bir sorag çykyp duradyr halmada. Hakykatda dogrulanlap gaçdy Muhammed kardeşim sag bol. Ol hakykatdanam döwletiň, ýurdun, häkimetiň eýesi halk. Bir prezident diýdi, premier diýdi, prokuror diýdi, sudýa diýdi, ýene diýdi, hukuk goraýjy, şulaň hemmejini halk wezipe belleýär. Ya şolary wezipe tapyp ya ornaşdyrýar. Siz halka bize hyzmat edin. Bular hyzmatkar. Bular halka hyzmatkar bolup hyzmat etmeli, gul bolup gulluk etmeli. O borcu boýunça, şoň çäginden çykman, kanun boýunça. Bular bolsa şu wezipe geçen günü halkyň depesine şäňip töwüp başlaýar. Halkym şoňa kaýyl bolýar, näme üçin şolaň eline güýjü görýär. Güýj kimden ibaret? Şu egni pawaly polisiýany ibaret. Polisiýa asmandan gelene, şu halkyň içinden şu zähmet çekmejek bolup, yer depmejek bolup, der dökmejek bolup, ýaşap beren biheppelerden ibaret polisiýany. Olu işläsi gelene. Şol diňe eline durrasy bar, eline pagon var, ondan parany almaly, senden para almaly, menden bir zatlar talap etmeli. Şeýdip bular öz gününi görýän haramzatlar. Hökümet diýip özüni atlandyrýan, o ýokarky gatlatdaky jenayetkar toparada şular gerek. Hyzmatkar hökmüni. Şular ýokarda akylan agdyndan artan süýşeni şulara alýar. Ýok aýlyk güllüňiz aýnaşy galyny mana barın halky urup taýaklap özüňiz gazanyň diýili. Ene şeýdip bular öz halkyň içinden çykan ýa sürü aksaklyk bolmaz ýa-da ene şu aksak toksoklar bilen bular ene öz emesini jenayetlerini dowam edip otylar halkyň depesine oturup. Başgaça ýagda ýok. Şolaň arasyna nädir? Polis bilen prokuraturan aýyrmak hemen. Kim şolara hyzmat etjek? 5 minutda Türkmenistan tekilýär halk şolardan. Ýöne şu bir az gözlerine gorky salynıpdyr. Olam real gorky, ay planyň goňşulygyny bir olawadan tutup äkidipdirler, basypdyrlar, 10 ýyl oturupdyr. Ya 5 ýyldan soň jesedi geldi. Biz bir barmaýly, goşulmaýly, görünmäýly. Habary ýok. Ol maşin bu goňşuny hem bolsa erti gelip seni akdyjak. Soňa akyl ýetirip bilenen halkymy. Ýöne inni ýetirip başlady. Inni gördü halkymy. Şu nesil, şu gün nesil teň duşlan gördü Muhammed. Täp ertesi günü ýok size. Sizin şagylygyňyzda büýürgün asla düýbenden ýok. Täp ýurdun galjagym näbeli. Bular şu mahal ýüküni ogurlanlaryň ýetişmeliginden hana Türkiýe bilen Dubaýa çykarýarlar. Şu taýda indi mesken tutjaklar. Gören bolsaň bardyr ýemede de goýulur habarda. Indi şu elitni jaýlar bar Aşgabatda oň eteginden. Şolar içiniň aşy goşy bilen satýarlar. Gaçyp gitmek üçin. Olar samsykda bilýär, ajalyň golaýlany. Erte bolmasa büýürün halk bilen kekirdegine menjek. Şoň üçin deger degmedine satyp, şol goran ýedi nesline ýa ýedi pystyna ýeterlik diýip goran jaýlaryny, köşklerini taşlap hana Türkiýe bilen Dubaýa gaçýarlar şuma. O taýda nemle galyp ýaşap ýalar. Bolýa, siz gidin. O döwletleň kanunyny bilen bilýär. Siz idenekledip ştat getirlersiňiz. Getirilmese de hana mi kulluğu İsrail'in Mossad kulluğu ya sizin tepediniz okar. Şoňa da Türkmenistanyň täze parlamenti dolu hukuk berjekdir. Onu men ondan aýdýar. Sizin gaçyp giýleri deşiňiz ýok. Ýöne iki ýaka ýazarlar bar. Maňa da şosany ştaýda aýdaýyn Muhammed. Hemme de harmyradaga diýip mesekde halk bizi bagyşlamaz, biz öz erkimize barmadyk. Hago bolýar, öz erkine barmadyk bolsaň, halal iş üçin ýa özüňe hakyňa kaýyl bolup baranmasaň, onu ýanynda jenaýet edip otyrlar. Näme üçin sen şolar bilen razylaşyp işleşýän? Ýok, senem şo jenaýetin gapdaryna bolunmasaň, onu jezany çek. O teň jezany biz berlermiz, adil sud berler. Ýok, şo taýda da özüňize bir ölümden ýa ajaldan sypmak üçin gaçyp atalgy gözleýän bolsaňyz, hany halkyňyz edin şu kömek. Basın kekirdegine halka edip oturarlar. Edin kömek başarýan bolsaňyz.
Siz ol elitin jaýlar satyp pulunu alyp Dubaýa gideni şu pullary halka harajat edin. Näçe tany yetim ýetir bar. Ayak basan yerinde her bir obasında Türkmenistan. Näme üçin siz indi süýje ýyp indi gaçyp gidýän ustada. Tapylmarsyňyz öýdýän. Derre öýdüňizden ýeterli. Gitjek ýeriňiz ýok. Ine şonu aýdandydım men Muhammed. Eme meselesi var hal murada ol eşekde ýüküm ýok ýykylsa habarym diýe bolyn. Diýem o taýda ýanky bolup duran bir ýagdaýa dymmaklygym şonu kabul etmeklik diýip hasap edilýär. O taýda o meselede nähilek diýelim bir hakykatyň hatirasyna bir şeyler arada bir nemede sosyal medyada urumdan çykdy da bir mesele ondan çykdy. Şo ýerde aýdýa. Gitler uruş döwründe, gitlerin uruşy döwründe Renault firma diye maşin öndürýän bir fabrik var eno. Şol diye gitlerin ýanky nemelerini öndüripdir. Zakatlaryny gerek öndüripdir. Soň ýanky futbol suwda çekilende men etmesem başga da biri etjekdi diýip ýanky özüne şoňa edip aklyjak bolýar. O ýerde şoňa bir mesele çykýar ýanky men etmesem ýene biri eder diýen düşünje bolmaly däl. Her kim öz ýerinde ol iňaryndan birinji bilen niýetten başlaýar da bir niýet etmeli ýüregi bilen garşy tutup başlamaly bu meselelere. Ol ýanky şoňal kynçylyklarda halkyň kösenýän ýerinde bahwydyň üçin gerçekden men niýetim ýok diýär men ol däl diýip akça uş bolup çykyp bolmaýar da işin içinden. Her kim öz ýerinde elinden näme gelýän bolsa gidijek bir hereketem bolsa şoň bilen başlamaly da bu işlere. Gerçekden akça uş bolup men niýetim o däl diýip men ýüregim arasynda diýip çykyp boljak iş däl bu işlerde. Mumman şol men şu Başkırtystan meselesinde şol esasy yurtdaşlarymyz bilen bir paýlaşmak isleýän şu boldy. Şu wagt gurulmadan jemleýjisi hökümde diýen halmyzda soňsuzdan goşarsyňyz. Şol häzirki biziň garşymyzda duran hökümet diýip garşymyzda duran bir güýç esasy güýjüni birinjilik bilen halkyň gorkusyndan alýar. Ýöne arkasynda hiç ýyly bir güýjem ýok, gaýratym ýok, goragym ýok. Ertirkün şul adamlaryň başyna bir zat gelende de şularyň hasabyny sorajak adamym ýok arkasynda. Bular diňe bir gerek ulanylyp gerek bolsa aýak astyna atylyp goýberlen bir zatlardan tapagy ýok şul adamyň nemeleri. Garşymyzdaky jenaýetçi toparyň. Ýöne hiç ýyl arkalarynda güýç ýok. Men şonu gördüm şu ýerde. Şol soň ýanky Başkırtystan meselesinde de men nemelerinden dinledim, videolaryndan bolýan soňky çykışlarynda şulara nemetmendirem halmara da polisiýalar hem goşulmadyr diňe kapitалdan seredip durupdurlar da. Hakykatdan hem bäzi diýjek bolýanym halk köpçüligi hakykatdan hem düşünüp aýaga alan wagty bulan garşysynda durup biljek güýç ýok, garşysynda durup biljek boşadyrna içinde hukuk goraýjy hem ýok, garşysynda durup biljek hökümet hem ýok. Şu derece bularyň ejirlikleri, güýçsüzlikleri şu mesele boýunça gördüm, şonam paýlaşmak istedim. Sağ ol Muhammed, menem onna jemläýin. Şu berliklen gaty dogry ertesi gün Türkmenistanyny ýanky tupan turan güni ýanky bir jenaýatkar topary gorajak ya şulary arka durjak menem göremek hiç bir hili güýji. Şumal ol köşküň içindäki bir şolara eýelik edýän gara güýç bar ýanky men olary ýanky Wagnerowçy diýip aýdýanna bulan şu burgut diýip emes bar. Gorowy. Urban Gulyň oglunyň. Olar daşary ýurtly. Türkmenler diňe olam şu göz üçin şol samalýoda menenne düşenni Türkmen gorkaz mesela köşküň içinde o ajdarha ýaly otururlar hemmesi ortaýetden getirilen kelle keserler.
Olaryň köpü Siriýede, o taýda, bu taýda şol adam öldürmäni, siňekçe görmäni ýören emeler, jellatlar gelip ene şol ministrleri şol urup Gurbangulyň öňüne ylgap başyny ylgap berer ýaly diýerler-de iki satana salam berdirip. Olaram gaçyp gider. Olar türkmeniň öňünde durjak. Duraýyn diýende olar 100 adamdyr ondan känne. Halk ayağa alandan soň olar duran ýerine düýtmedi. Onça olaram olar hakyna tutmak bolsun, hakyna tutmany nädip öldüren dedi. İslendik döwletiň kanuny ýol berýän şonu aýdyp geçen şutaýdy. Naýomlyk diýil ýa olary. Naýomlyk üçin kanun ýok. Olar ne zakon? Kanunyň daşyny naky jellatlar olar. Şoň üçin bu tarapdanam olara hiç ýyl gorluk boljaklar. Ya goral boljaklar. Nire gaçyp gitsin bular? Hiç ýyl jogap bermeli bor. Şoň üçin gaçy dogry belsin. Bu Şumal Türkmenistan ulu harasatyň öňünde dur. O her bir adam özüne geren saýlap alsyn. Häzirim bir pille şol halka kömek etjek bolýan egni pagorly ýa pagonsuz bar bolsa, hani dik durup göreşsin. Halk ayağa almaka şol öz rejimi bilen. Näme kömek edýän bolsa etsinler halkan bizem görelim. Bellek geçtim taş öňüňki çykyşyny bir polisem gelip halka bir söz aýtmady. Sebäp şol polis yerli ýa-ni baýmagyň polisi, yerli häkimetiň. Emma şuň bolsa hani ufadan uğratdylar. Viktor Zolotow kelle keserlerini. Ene. Oň üçin de şol ýa-ni Viktor Prigozhindan galan kelle keserler we şolaň goşun arasyna salynan. Ene ola gel ol başgyrt diýen müň başgyrdy gyrmalan bolsa garar. Täp olam kökü bir däl. Ya özü döwletde ýaşaýan adamlar. Ene tapawdy şol. Bizäkile polis da bolsa herisi çykan owasyna çeldi. Bilýärler. Kimin haçan nirdi işlep, nämen hasabyny haýsy polisiýa uçatka we öz owasyny näçe etaj jaýsanypdyr, onam halk bildi. Ine erti şu etajlaryny bilen göçürürler siz asmana. Halk ine etjegi şodur. Siz halkyň göz ýaşyny hasabyna beýdip, bäşini ýaşaýan bolsaňyz, halk ondan sizi özü cezalandyryr. Şoňa da haky bar halkyň. Hemme hak hukuky elinden alınan halkyň goýdygyna galma haky bar diýip ine Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary baradaky kabul eden deklarasiýasynyň preambulusyna ýa-ni giriş sözüne ýazyldy. Kabul edin bolşýar. Borjogam şo. Menne şu taýda otara daradat ýok. Sawal çagyran üçin. Halmara köp sağ olun. Bir gıйkıçyk aýdyp geçen şu ýa-ni diýär polisiýa diýär. Şolar hakynda aýtdyňyzda biziňkilerde ulan adresem belli, öýlerem belli, maşgalalarym belli. Ulu däl bolsaňa häzirki döwürde bular bir özlerini bir uly awraýly iş alyp barýan diýip hasaplaýan üçin köp adam tanýar bulary. Belki özleriniň hem habarlary ýokdur, näçe kişiň tanap, näme görenlerini iýerler, görüp görenler. Köp tanalýar, şoň üçin her kim şoňa görä ýolguny görä aýagy bolsun diýilýär ýa-ni bizde. Şoňa görä hereket etsinler. Köp sag bolun, halmada. Yurttaşlar hemmäňiziň öýüňde saglyk, sag oturuň, saglykda görüşelim. Sag bolun, ýyldyşlar.